Giprier awat to radio Biz xabarlar gündülü yeprişiyna dovam ediyariz mikrofon yungunna maksat atayif. Berdi Muhammedov tədi şəhərçənin qurluşuqunna bir mengdəşlikdən və bir tədırgınlıqdən qaça durulmolduğuna idiyar. 25. martda Turkmenistanın prezidenti qurvanulu Berdi Muhammedov Aşqabadın etəgün nəki çoğunlu yaşayış sahi toplumunun qurluşuq taslamaları bilen tanışdı. Bu varada Turkmenistanın dövlət xabar qurluqü xabar veriyar. Çoğunlu da geçirilən tanışlıq çəhərətini vəri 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 Aşgabadın həkimi Türkmen Dövlet Binagərlik Qurluşuq İnstitutunun və Dövlət Çəpərçilik Akademiyasının müqollimləri, talibləri və beylik qəvər rəhmiyyələr qatnaşdırıldı. Tadaxanın məlumatlarına görə prezident Çoğulluda qurulan kattej jaylarının hədir ki zaman binagərlik tələblərinə layiq gəlməyəndiyini aydıb, bunun ilə bağlılıqda vice premier Dədəvay Amangildi fəhmdə paytaxtın hakimi Şah Muhammed Durduluyev nəyə gəlilik Ýöne Döwlet Meddebugaty Prezidentiň gurlan jaýlardaky binagärliigiň haýta hädirkämany talaplaryny kanagatlandyrylmagynyň nägile bolunandygyny aýdymlashtırmay. Habarda aýdylmagyna görä, çöwürlüginiň gurluşyk taslamalary boýunça Prezidentiň dikkatini bir wagtda 5 teklip hödürlenipdir. Prezident olaryň her haýta dain aýratynlykda gözdün geçirip öň belliklere aýdypdyr. Gödöňüni tutýan gurluşyk taslamalary ýaşajy ýa medeni dünýä ýaşlyş deýişleriň mektepleriniň çağılary baglanyň bank şahamçalarının ve beyliki kavir binaların kuruluşuklarını öz için Bu kuruluşukları ediljek maliye çıktıcılarının möçbörü ve çeşmeti devlet metbu götürünü ağdırmayar. de prezident tədi şəhərçənin kuruluşuğunu bir tıdırgınlıktan ve bir mengdeşlikten qaça durulmalduğunu aydıptır. Prezidentin gödününü tutyan bir tıdırgınlık ve bir mengdeşlik konsepsiyalarının anıq nəyəmələrdən ıvarattıq məlim nəyəli yönü. Yeri gəli nəyəli nəyəli Bir sadırgını we bir mengdeş aak mermerli binaları bilen giyinesin rekordlar kitabına yiripti. Yaatlasak mundan azal Türkmenistanlı hakimiyetler çoğurlu da ila tarafından gurulon yaşayış sayılarını bir neyce ilin duvamını tapgırlayın yıkmak işleri bilen meşgul olup dolar. Çoğunlu da devletin kuramaçılığına cahilari yıkılan hocalıkların cahilarinin övvedinin doğalini noyada de resmi köpçülüklü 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 Türkmenistan'dan Azad Radyosu'nun azadhabar.com web saytına Sayfon 3 proxy ulgama arkali hoopsuz yağdayda giyirip bilersiniz. Sayfon 3 dovamli özgür yer. Sonun uçin onu her iki hepteden tazelap durmağı unutmağın. Gepli yer adatlıq radyosu. Havarlar günlörü gepleşinmizi dovam ettiriyy. Mikrofonu gündü siz vilin men sehra. Aşavadın mekteplerinde okuçulardan Prezident Kurvan Gulu Berd Muhammedov'un kitaplarını satın alıp, oları mektebe tavşırmak talav Bu barada Adatlıq Radyosunun Paytalta xavarçılarının biri anonim şertte xavar veriyar. Geçen hepte Paytalta'ın 12-ci, 50-ci, 48-ci, 160-ci, 54-ci mekteplerinin molimleri Bahar Kanikullarının 10-ci ve 11-ci klas okuçuları mektebe çağırıp ya da oları can edip her birine Prezident Berd bir kitabını almağı tavşırdılar. Şeyle de molimler ýa prezidentin okuwçynyň prezidentiň haýsy kitabyny almalydy barada tanaw hem düzüpdirler diýip, çağasy bu mektepde okuyan ene talaryň ençemesi bilen söhbetde şolan habarçy 26-njy martda gurrun berdi. Ýöne onuň sözlerine görä mektep muallimleri okuwçylara bu kitaplaryň hususy ýetişlikde galmal däldigini, olaryň mektepde täze döredilijek, hem ýeşelik sergide ýerleşdiriljekdigini, ýagny yani, mektebiň ýetişligine tapşyrmalydyklaryny hem aýdypdyrlar. 1-nji maýdan başlap orta mekteplerini ählisinde prezidentiň ählik kitap atlarının hem işelik durcak sergisi gurol yarı. Bu sergi mektebe gelecek en ataların ve mihmanların gözüne ilcek yerinde yerleştiril Bu sergide de kitapları satın almak olsa o kuçları ediliptir. Bu varada mektep yol başçılarına yörü berliptir deyip havarçı ve parahat etrapçatınakı mektep müdürlerinin adından ikisine salgılanıp gurrun berdi. Adatlık radyosunda bu mektep müdürlerinin anı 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 olori köpçülüğü meyalim etmekten saklan yarı. Havarçı prezidentin her vır kitabının yada bir tomluğunun ortaçı 400 manada bara baravardığını aidib, bu tavşırığı eşiden enataların ençemesinin mektep molimlarının ve yolbaşçılarının yanına barandığını hem aidi yarı. Geçen anı ve şenve 10. 12., 160., 54. mekteplere varan enataların köpisi 400 manat menin alyan ailemın yarısından hem köp. Biz bu kitabı satın alsak, son neyimi iyip içmel diyen son mektep yolbaşçıları olora, qaraşın biz öz aramızda maslaha dedip gelen neticemizi size havar veririz deyipdirler. Şonun sonra mektep yolvaşçıları her iki okuç olup prezidentin bir kitabını satın almalı edipdirler. Haysa okuçların haysa kitapları satın almalı dığı barada tədədən düzülen sanu ene talara hemde hem de onu birinci maya çenli satın almak tavşırlipdir deyip havarçı gurrun berdi. Mektep yolvaşçılarının ve muallimlarının enchemesinin aytmağına ura dövlet başlarının hədiri çapdan çıkan kitaplarının sani 54 de bara var. Bu kitapların Глысы Берд Мухамедов 2007-nji ýylda döwlet başyna geçeninden soňra 10 ýyldan gowrak wagt dowamında çapdan чыкты. Дорогие радиослушатели, информация Радио Азатлык теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatkhabar.com. Рус Gepliyar azatlıq radio seyeset xabarlar gündölüng mözedin liyartiniz. Gepliyşigi men gözül xuda 21. martı Bilarusin Gomel şehirinde 19 yaşlı Türkmenistanlı studiant kreyn alıp yaşayan jayinin iyesini pıçaklaptır. Bu arada Türkmenistanın kronikasin yeşri Bilarus mediasana salgılanıp xabar verdi. Informasyon web sayti Gomel Today neşirinin maglumatini gure xadisa 21. martı Gomel şehirinin jelizna darozni rayonda yuza çoqaptır. Türkmenistanın rayatı Ukraina adındaki Dövlet Üniversitetinin ikinci kursunun studenti Gomelin 24 yaşlı yaşayıcısına topulup boynundan 3 kedek bıçak vurdur. Denan Ketelhanada saklanyar hücumçu tutsak edilip ona karşı cinayet işi qozgulupdır. Nesrin Gomelin Dernau Komiteatının resmi vökili Maria Krivanogova salgılanıp xabar vermekne gore 19 yaşlı student Denana talamak maqtadulian hücum ediptir we onun suumkasını alıptır. Tid komegi koçudun geçip bariyan adamlar çağırıptır. Xabar verilishine görä bu hadisä studentin kirine ýaşaýan jaý üçin tölek tölemek üçin öý eýeti bilen duşun fursatynda ýüze çykypdyr. Adatlyk radio Türkmenistanyň raýatynyň gatnaşmagynda bolan bu hadisä barada Gömül şäheriniň derňew komitetiniň özünden kommentari alyp bilmedi. Informasyon websaýty Gömel Today näşri Türkmenistanly studentiň humar oýunlary bilen gyzyklananlygyny we köp wagtyny oýun awtomatlarynda geçirenligini hem müdämi pulamaýa täşlik çekenligini habar berýär. Belarus Türkmenistanly ýaşlaryň bilim almak üçin köp barýan ýetäti ýurtlardan biridir, daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly studentleriň maliýe kynçylyklary sebäpli bir kanunçylyklara baş goşmagyna degişli wakalaryň Intimiti yuza çıkıp dem Sonki ýylyň dowamında adatlygy məlim bolan wakalarda Türkmenistanly ýaşlar pulsuzluk sebäpli hilägarlyga, baş goşup täkete jinayçylykly ýagdaýlara dey. Türkmenistanly ýaşlaryň kredit kartlary bilen bagly hilägarlıklara baş goşmagy bilen bagly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Häzirki wagtda çenli Türkmenistanyň studentlaryň maliýe problemlarynyň esasy sebäpleriniň biri Türkmenistanyň öz ýeratynyň ýurdyň daşyna puli bermek mümkinçiliklerini ýetdigidirli berk çäklendirmäge bilen bagly bolup durýar. Адаатлың Телеграм социал улумына ак сагыппасына bizi Бид гүзле өлүмини Адаатлык радиосы tap таптырсың. Биз bilen Телеграм арқалы қошмоқ белгісі 420 724 168 983 və қошмоқ белгісі 420 773 797 383 telefon белгіləрімен хабарлашың. Біз Biz шахсиетіңіздің бірлігін тапқан жақтығына кепілдік